Akşamınız hayırlı, hormatly dinleyijiler. Sapara hoş geldiniz. Salam Temine. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur Temine. O sapara bugün suw getiren ve küýze döweniň nemesini gurrun ders. Ertekini gurrun ders diýerler. Indi näme munyň gurrun edýäs? Indi şu wagt käbir zatlar aýyl saýyl bolup başlatdy sapara. Hmm. O näme zatlar umuman aýdylanda Türkmenistanyň ýa-ni ýurt Türkmen halkynyň elinde dälligi ortağa çykdy. Ondan soň kimiň elindegi ortağa çykdy. Ýurdun içindäki bolýan kanunsuzluklar, adalatsızlyklar näme sebäpden bolýandygy ortağa çykdy. Ýa-ni öz-özünden bolanok eken ýa-da türkmenler erbet bir millet şonuň üçin bolanok ekeni. Bemmesiňem bir sebäpler bar ekeni, o sebäplerin hem hemmejesi uğruna ýa-ni akymyny Kremlden alýan ekende. Indi bular ortağa çykandan soň indi şunuň düzelme ýa-da sany salma diýilen ýalyk näme ýöreýärdi ine biz Milli Halas Eş Komitetine düýün tutduk we gitdikçe de buramalaşýar. Çuňur ýa-ni ideologiýa bagly çuňur düýpli işler alınıp barylýar. Indi bu taýda bir zatlar üýtgeýä, ýa-ni umuman aýdaly bir zatlar üýtgeýä. Indi bu üýtgemeň uğrunda sapara suw getirenler bar, ondan soň küýze döwenler meselesi bar da. Bular kimler? Bulara näme boljak diýilen soraglary soraýas ine häzirden. Bunam näme üçin soraýas? Ine açaçanlyk bolmady diýilen bahana döremezligi üçin mejbur gurrun etmek nemesi bar da bu taýda şerti bar. Sapara şeýle bu nädip gurrun edýäs ine söz size bereýin. Sağ ol Temine. Sağ ol. Neme? Ýa-ni ýurt ýokman üýtgemeli. Buny ýa-ni atla abat diýin ýa-da tanlyga abat hamir maýety bozulmadyk türkmen zatlara düşünýändir. Onuň başaňçy diýýär, hamir maýety bozulmadyk. Türkmen yeten derejesi bilmediklerini bolup öğrenlere değişillerler. Yeten derecesi gaty aýlygynç ýa-ni hamir maýety ykjam bozulan bir derejeye ýetipdir. Şoň üçin bu üýtgemeti ýokmanlygynyň sebäplerini bilkän bagdap geçdik. Agyrragam bolsa onda da şo nemäni agyr gurrunlar öz üstümize alyp gurrun etdik de. Bizem spy bolmany elbet göremzok kimine. Spy gurrunlaryň edip bilýär. Adamlar gurrunly näme ýarýandan bilýär. Yararyalyk gurrunlaryň yararyalyk gurrun edip bilýär de. Ýöne hal demeden çıkan soň gerçek neme geçmeli bolýar da. Sebäbi aňardy görüp dur bu zatlar. Bir milletiň soňra gelinen soň bu taýda spyçylyk edip buny bilmedlige salyp birini gurrun tapjak bolup çağaň özüňe meňzetmän ýalak derejelere ýetip bermek gerekkäm kenýän bu gurrunlar. Belki de agyrdyr, agyram bolsa türkmeniň hamir maýety düýpli bozulandyr. Bir şol nemäni meseleni
ülküler bir aynan yüzünde görýärlik açyk näme getirmeli, ikinciden hem çözmeli bunu. Çözülmese näme boljagy belli. Ýurdy halkyň eline bermeliler. Halkyň eline bermeliliginde de gene de ýanky hamir maýety boduk gatlak barda. Suat hökümdurwan şolar kynantagan. Gene şolaryň eline bermek diýilen ýalak deme. Bizi bu bedbahtçılıktan çıkarıp bilmeyedi. Türkmenistany bir üýtgetmek, ullukan bir aşary bir kıyın näme däl, aňsatlardan däl, bilgi var ýerinde bu zatlaryň hemmesi çözülýändir. Türkmenistan bir 5-6 milyonluk bir ýyratly, giden uly territoriýaly, bunun ägert uly potensially bir döwlet diýen, şolar ýalak territoriýada ýerleşýär. Bunu biz geçen tapar hadina barada gurrun ettik de. Türkmenistan'ın şuňa çen hadinasyň ýokdugyny bilmän ýören türkmene hamir maýety awat diýip bolar mı? O hamir maýety boduk diýdim. Adamlar gaturýan bolmagy mümkin de. Ýilleşler bir zat bardyr. Şu bolýan zatlary görüp tezin çıkarmayan topora ya da toplumu mazarda yatan cesetlerden ütköşük nemeti yoktur. İkisi desten zattır. Türkmenistan'da şu ünlü uneçendi. 30 yıllık bolup görün zatlara tezin çıkarman bilmediklerini olup ya da bizim atımız başka ya da göçümüz başka. Bulardan mekirrek, kırada durýar, dip demed o bahana tap. Sesin çıkarmanı öğren adamlar, madardaky cesetten hiç tapawdy ýokdur. Bu kadar olun ýöne hakikatdır. Sizin diriliňiz, ölüňiz ikisi. Belki de ölü olmaňyz hat peýdal bolmagy mümkin. Yani toplum üçün, millet üçün. Burada hat ağır degen olmagy mümkin de. Sebebi ölüýün bir ullukan bir ýükü ýok da. O dünýäde ýeriň aşagynda. Ne topragy aýlap bilýär. Ne tebigaty bozup bilýär. Ne de adamlara zelil ýetirip bilýär da. Öldüň gitdiň o dünýede. Ne çüýräp ýörsiň da. Ýöne gelip ýörüp bir kaýakly iyi biçip tebigaty aýlap emedip ýörmek. Hiç tadı da yer kar däl. Ne ödüňe peýda, ne çağaňa peýda, ne maşgalaňa peýda. Ne ýurduňa, ne watanyňa, o watan ýurt diýilen zada ýa onu bir lokan deme dalyna nokta. Ya şolar ýalak gelip ören adamlara ýa deňeşdirme. Malarda ýatan adamlar destek. Bunu görmek üçin men şu aynan kän ýatlaýanda ayna teristen görünüp duranlar hemme zat. Türkmen bunu köp düşünýän beken. Bu zatlar düşünýärler. Ýöne düşünen toň bunu ütgötme diýilen neme bar da. Türkmeniň öňündäki böwegi daýryp bunu eşretli, ağır namatly, kişilikli, mertebeli, ödünü gowny etýän köne Türkmen nemetine getirmek diýilen mesele öňümizde durýar. Türkmeniň öňünde şolar ýalak neme bar. Onu cehennem ya bu da geçer
ya yerinde şoňa meňdeş bu topar yani deliller vardır. Türkmen o delil yoktudur. Onu hiç geçerlilerdir, kabul ederler derler. Bunu biz ne suatları düşünüyorum soňu täze Türkmenistan diýilen deme şu taýdan çykýar. Ýeke döwletimiz täze däl, o Türkmeniň ödem täzelenmeli. Yani pikir ediş nemetine çenli ütgümeli. Onun dädi etçeňmidi nähilek bolmalygyny adyr biraz düşünürjek bolaýyn. Şonu düşünürip bilsem şu ýurdun näme üçin ütgümeliligine de düşünürsiňiz. Hı hı. Sebäbi Türkmenistanyň ütgümäge hemme mümkinçilik bar. Şoňa yeterli artygy bilen potensial bar. Petbaççylygyň nemeti şu ýagdaýyň ýüz bermesiniň büýük sebäbi ýa-ni cehaleti, aýawuşdaky Türkmen diýip neme bilýän nemäň atlagyny ýokaryk çykardylar. Ýokarda bolmaly nemelerim depelep käsine ýok etdiler. Käsinem tandan çykardylar. Köpden ölüp gitdi-de. Da cehaletiň eline suratda berilen soň şeýle bolýandyr. Inni bunu düzeltmek üçin biz tide düşünükli olur ýa-da gytky ýollar nemeden biz hadyna diýdik-de. Bu döwletiň hökmen hadynasy bolýandyr. Şo Türkmenistanda şu ýokdur. Türkmenistanyň hadynasy bir adamyň bir toparyň çoňluk çügüsüdür. O da hökmen Türkmen bolmasam hökmen nädir? Türkmen dälem gaty kändir. O taşyndan tatlary idare edýärler-de. Şu zatlar düzeltmek üçin biz Türkmenistany ýa-ni hadyna eline berilýär-de. Hadyna Türkmenistanyň ähli ýeratly ýerüstü nemetiniň eýesi bolýar. Hadyna da halkynky. Hadyna halkyň eýesi, halkym hadynaň eýesi. O ikisi bir-birinden ütköçük zatlar. Bunu hadynany ýöredör ýalak Türkmeniň o hamir maýaty bozulmadyk. Nemetiniň yönetiminiň aşagyna berilmeli bolýar-da. Türkmenistanyň ägirt uly potensialy bardyr. O arada kän gurrun etdik. Trilyonlap 50-60 trilyon onu ýüzede ondan känede çykaryp bolýan neme. Şol potensial halkyň eline geçmeli. Halkyň hakyky nemetiniň eline geçmeli. Yani suw getiren küýde döwendip şoň üçin aýdýar-da, suw getirýän nadanyň eline ne höküm berilýändir, ne baýlyk berilýändir. Baýlyk düşende de eline dähilek ulanýanyny siz görüp ýörsiňiz-de. Bu zatlary ugurlany ýok edeni bir ýana bunu getirýän ýany şoluň ugurlanyň ýok edeninden müňlerçe etdi. Känne. O köpsüne biz agdabymışdyk. Gizicik misallar bereýin, şu ýa tiýatlar ýalak nemeni. Şu internet bar. Şu Türkmenistandaky internet Afrika döwletleriniň dünýede iň ýyda galak döwletler diýilýän Afrika döwletleri bar. Şolaryň islendiginden pes. Inni şu jaga zadyň şularyň gorajak bolýan ugurlugyň öňüni aljak bolýan misal üçin.
ya da şu devleti peyda edecek ol yani. Ya yine de başka ne fikirler var olsa edecek oğurluğunun üstüne oşandı. Sonundan bir kümün etse kendi delil getiriyordu. O ne adık getiriyordu demedilerdi. Ne, 5 milyon halkı, yani 6 milyon sonu bilimsiz, sovutsuz, kârsiz, hünersiz o yerden yani internet yok orada. Son şu millete, şu toprağı, şu devlete yetirecek ziyanını, şunun uğurlap bilecek, alıp bilecek, yani döredip bilecek demelerinden müngler çetse kendi. Yani sona düşmeyen o hayvandan, o devlet başında, o sizi idare edip göründün. Şular neyme münasip görürsünüz. Biz ertir Täze Türkmenistan gurumuzda şu dağıtları edip görün. Şulan ya bir kaptalına şunu ulanıp görün. Şu yağdayı, şu hadisani ulanıp şundan 5 ay kazanıp görün Türkmenim kendine. Biz Türkmenistan'ın hadinasını şulan eline vermezdi. Onun adaletli olmaz. Olar şu vatanın Suriyalık yağdaya düşmesini tezini çıkarman hiçbir kılgıyımlaman birini ticaretin devam edip bilen olsa o bulur o vatan bilen ne nimeti var katnaşı var o şunun için biz yani kadine nimetinde düşünüp oraya edeyim biraz ne hadine ehli yani Türkmenistan'ın içindeki öndürülecek gelişecek demelen taraftarı oluyor da. O ehli nemede eline yarattığı yerüstü resurslarım elinde oluyor. Şolon tereden ütköşük yani köp muktardaki katma değeri bilen öğünüm öndürülür yalak. Öğünüm öndürülür yalak. Öndürüp bilecek adamlar eline vermeli. Hadine biz ne şu an 80, 90, 100'den uğrak sonra köpürler multiplikatör deyip yürütü emeler oluyor da. Yani iqtisadiyetin generatörü. Şonu Türkmen iş adamlarına hadinan kömüğüyle yani kadine sodatları insinir de diye de çarkı aylar yalak hadina sonemeleri kömük ediyor. Solur yalak iş adamlarını kollamalı. Onu ne için etmeli? Misal için şu an Türkmenistan'a varsanız iş yeri yoktur. İşsizlik. 100 milyonlarca iş yeri gerektir. O iş yerleri nereden gelmeli? Adat alın ne emekten dedin diyen bilen etir çark dönüp başlamayalım. Hiç takım yok. O ne emekçekin efendim var ne Türkmenistan'a adat diyen. Şimdi bu tayda şu iş dünyasını hazine ne edip öğreteceğine gurur etmeli bol yani. Ne bunu esafi şu an tekten 100 tuğru sonra köpürüye multiplikatörler vardır. Sonra
belledik. Olar son 200 dolar, 300 dolar. Şol ticaretle her biri yani köprü başı diyede ya da bir ulu nemen yani iş yerlerini önümçülüğü generir de duran bir biznes oluyor. Her biri yani milyarlar abarod etmiyorun biznes'e öğrenmeli. Yani şu teyzen 100 o son 200 300 volt gider. Ne şolardan misal vereyim düşünüp bilmeyen için. Ne zincirler vardır. Yani uruşuk materyaller zincir diye. Bauhaus vardır. Ben küçükken misal vereyim mesela. Olur ya yüzlerce çıkarım. Bu da en ulusu değerler. Yani Türkmenistan'ın yani, kuruluşuk materyalleri tevdiat için beşe tane zincir gerek. 10 tane soluryalık zincir gerektir. Onu bir adam yani öz gücüyle başlandı. Küçücük bir zatlar olur. Onu ehli Türkmenistan'ı öz için almalı. O her birinde yani zincirle 10 bin, 5 bin adam soluryalık bir nebe olmalı. Onu yani sermaye de gerekti. Ne sol yalık nemeni multiplikator diliyor. Bu zatların ne yapsın gerektiğini ben ikinci nemeden o sermayesini o kapitalına elimde ama hazine olayandır sularıyarak demen. O gerek olsa kredi veriyendir. Yani gerek olsa garantör teminat veriyendir. Ya garant olayandır. Bank kredi veriyarak. Gerek olsa orta olayandır. Bir neme çenli. Sonra sitesini tatlayandır. Yani şunu insinir de diyendir. Bunu insinir etmek ne için hazine mühim. Hazine floryalık multiplikatörler iş yerleri görer yalık. Ne bu taşat ya. Küçücük tolkun geliyendir. Sonra bunu tolkun geliyendir. Sonra yüzlerce tolkun geliyendir. Ne ticarette de şunlarla büyük yemesi o multiplikatör o satmalı yeri olan neme o satma mümkünçülüğü olan neme önümçülüğün generatördür. Ondan sonra önüm çıkarmalı bir topar yani önüreyen nemeler peyda olup başlarlar. Yani olan markasında hazine elimde ama hazine sol multiplikatörleri her taraflayın kollamalı, desteklemeli şeydik diye de. Yani ben diye bir kuruluşuk materyaller nemedim de. İyimit nemedim şunda alaktır. Başka Hizmet nemesi yüzlerce var. nemeti var. Onu hem mecetin ayda oturmak yok man derler. Multiplikatörler katı fikirlenip nemedip kabul edilendir. O multiplikatörleri hazine insinir de diyendir. Yani körükleyendir. Sonu etçeğe teşvik, sübvensiye, garant, hem olmalı olsa bol, sonu hem koruyandır. Şuat ne hem var, deneştirip görün. Şuat altınca del vardır. O son işe diyen adamları İş etmez yağlı yağdaya iş getiriyen at etmedi der. yala ediyendir. Kazanan pulun getiriverik diyendir. Olmasa da gözün türmeden çıkarın diyen. Hazine tersi nedir? Şolar koruyandır. Ya da ne Türkmenistan'da günken ne? Temine. Çölken. Bilmek çölken olsa boş yerimken de. O çölle toprak verildiğinde su yok. Kime gerek diyorsun? Yok. Gün var.
Tayda güneş enerjisini öndürmeli. Giden bir poligon var. O şoňa hadina bolmasa başka bir edip bilen nokta. Hadina şonu edene men şunu ala kredit berýän, arkaňda da şu elektriğe men alýan diye. O sen kur işlep elektriğe bana verdi. O hadina bu näme diye. Hadina yani durduğun yanında var ya, durdu diye. Gel diye sen ne kemiğine elektriği öndürüyor. Sen şu elektriğin diye yoğurdun taşını içine aktarıyalak yani net kur diye. Elektrik filmlerini çek diye. Stol bolor öyle. Senin kazancın şu. O tatacak yerin ben sana garanti vereyim diye. Yartını halkalar içinde yartın taşında ne? İranalar, Özbekistanalar, Oğuzstanalar. Ben hadina, hem becenin kaptalının hadina vardır. Sonra sen hadina en akıllı, en başarılıklı, en kompetentli, business demesinin yanakı, konsultanttır, hem hosardır, hem koruyucudur, hem garantıdır. O hadina bunu ne için etmeli? Dilen deme vardı. O hadina şulardan pul kazanmalı. O bir manat yatırıp şu taydan mandalmalı. Nun manat. Hemen yani halka iş yeri açıp vermeli. Kazanç ederiyalak. Mümkünçülükler etmeli. Kazanç eden sonra halk o yani eşrete etip başlayadı. O bir kıranak gidecek demelerini ayttık da. Bular tam kellelerini ağrıştırıp görmedi yalak beylekleri aydan doktor. Şular yalak başta teyzen 100 sanağını şular yalak demeleri var. Multiplikatörler. Son bu birinci aylo, ikinci aylo bular 150 olur, 200 olur. Şular yalak bir topur multiplikatör var. Her multiplikatör diyen yani segment vardır. Business segmenti. O milyarlar abarotlu ticaret. Ne? Türkmen milyarderleri, milyonerleri nereden gelmeli? Şu taydan gelmeli. İnni Floriyalaklar etmeli, düşünüklü, edilecek. Yani bunu kim bilen etmeli? Yüze dövenler ülen däldi yani. O. İndi bunu hamir mayeti bozuklar bilen etsen yine de şunuğa düşürdü. Vatanını tüyen şunun için işleyecek hem ödem pulgadan ya vatanım vadan ya. Ne? Например, şu elektrik dargatacak yani öndürecek. Vatan için peydalı. Ödü için peydalı. Bunlar çağdamadı iş yeri. O kime diyen var bu? O hadin için peydalı. Yani şu atkı biznesmenlere teredin, iş adamlarına. O pullarını uğurlap, yakıp Dubai'de saklayandırlar. Bir Muhammed ve sen şu taylarda saklayanlar da. Dubai olmasa anlayanlar yeni buraya. Hem beceri. %100 Türkmenistan'da bankta pul saklatmıyor. Bu ticaret adamsı bağ oldu. Ben aydın. Bir yerini orkodup vereyim. Ben hiç sat bilmedim. Pulu ya geçen aşağındadır. Ya da Deutsche Bank'tadır ya yeni bir banktadır. Yani Türkmen Bankı'nda değildir. Doğru. Öyle Türkmenistan tüygen geldi. O son kahramanı olup böyle öyle. Türkmenistan'ı talap duran için söýýärdi. O Ya sığır sağan ýalda. Konkret adamların adlarını bayılıp bilir. Kimin? Ne Türkmenistan'ın en bayi adamların biri Recep. Berdimurat Recep. O Berdimurat Recep. Kullar niye deyip soran sonra.
O pulun neydi? Yani kadanan pulun. Deutsche Bank'ta olaymasın? Yani Türkmen Bankı'nda yani. No. Adı hem onun da demesi yok. Ya da verdim hükümetin yeniler vardır. Yani ticaret yani. O pulun neydi deyip soran. Angliya'da, Dubai'de. Ya verdim hükümetin öğünden soran. Ticaret adamlar ulusu verdim hükümet işte. Pulun neydi deyip soran. O Türkmenistan Bankı'nda deyip bilir. Yani Türkmenistan'ın ne hem için üç gömülü düğünün sebebi şu. Ha, buna kimler karşı olup bilir? Yani Recep'ler karşı olup bilir. Sonra Toğur'un sonunda demeler. Ya Berdi Muhammed'ler karşı olup bilir. Yani, toyup bölürdü. Yani bir de Rotay'da o vatana, o halkına hem ödünü, o pul ödünü ki o Türkmenistan'ın bankının oynadı sonra bir adam sen bunu beydipsin deyip bilmiyor. Arkasında yine de hazine duruyor. Hmm. O son için yine de Recep'ler bay etmeli. Son için görüşelim. Yani şu ayda tuğ etiren bilen kuyuda doğanı o hazine tecrübeli oluyor da. Hmm. Onun bunu kime nerede tecrübecek diyorlar. Demeyine. Devam etmeliler. Yani kuyuda doğanlarla tuğ etiren olmak için devam etmeli. Bilin sonra orta çıkıyor da. No. Yani şu an Türkmenistan kurulup diyor. Şunu anlayan Europe'dan demediğin adamlar koşulup bilir. Nerede koşulmadı? Yani biz şu arada kendi demettik de sonra bunu görüytü mecliste bir cezelleşeli, çekşeli lik koyuldu da Türkmenistan'ın hazinasını Türkmen halkı öğretmeliler. Bunu ne edip öğretmeli? Boş yerden hiç tat göreyenlerdir. Şu at eğen bunu öğrettik, düğün tuttuk o hazina. Şu hazina adamlar koşup koşuyor. Şu at Türkmenistan'ın hazinası olmalı, neme inni olmalı. Başlanamalı. Yani gücünü yavaş yavaş yetmeli. Adamlar pul kömüğüne diyorlar. Onlar registrasyon ediliyor. Hazine. Kömüğü ediyen adamlar kömüğü hazine kard verilen pul yalak statusta şu an. Şimdi ulu işler için yani adınardan multiplikatörlerimiz için biz soruları yani 4-5 görünüşlü yani daim yani hisse çıkarmak için yani gümüş, altın, kızıl yalak demeli. Koşan adamlar ne solor ertir hazinan nemetini gücünü arkasına atılıyor da hazine solon yankı multiplikatörleri durmuşa geçirilende solor ilkinci el talip solor yani Türkmenistan'ın hazine demek Türkmenistan'ın sermaye demek. Şu sermaye koşan adamlar. Şu bilinçleri durmuşa geçirmek için sermaye kömüğünü hazineden alırlar.
Maneti şeylerek bilim ok yani düşünüklü olmadık olsa Düşnüklü. kemine doğru ver. O düşnüklü sapara. Men düşündüm. Indi şey diye de sapara. O yankı Türkmenistan gurulya. O gurulup durka kim näme? O yankı elini koyan olsa şotaya. Soň gurulup bolandan soň näçe güýçlense edil şo güýçlenişi ýaly izine gaýdyp geljek diýär-de adamlara. Soň iň soňu bu köpçülik ýa-ni köpçülik diýende bir halk nemesinde bolmasa da ýeke edip gurup bolanokda bu hazynany. Hazyna elmi dama köpçüligiň işi. Şimdi bizim ýagdaýymyz hem adatdan da Bir şarar. adam ki derli. Yani Awa. halk olmaz üçün halk yani koşuş bolla bu. Awa soň bizim ýagdaýymyz hem adatdan da şar bir ýagdaý. Şonuň üçin mejburi hemme kim goşulmaly. Ha goşulmadan biraz soňu bilen pişman bolupdylar. Inde näçe o beýle diýip görýän men o şahsy nememde pikirim. Şu wagt planlaşdyrylan zadyň belki de 2-3% amal açdy da şu wagt. Yani bu yankı eksponensial ul olacak yankı 3-4 esse her ul olanda. Soň ul oldukça da näme diýilýär? Soňundan goşuljak bolýanlar biraz ýatdan çykyp ýa-da ýetişmesi kynlaşyp başlaýar ýol alandan soň. Ya, yankı bir aýratynlyklary bolup biljek däl soň Türkmenistanda. Yeke aýratylığım deme del kemine. Yani bu bir real ne iş yani pul adam şu at goşandy yani pul goşandy o şeýda yani bir watançylyk duýgusy bar adamlar bu zatlara ýakynlar. Şu watanyň yani derdi aladasy meňe maladam derdim diýär. Ben geleceğim diye. Şu zatlara düşünüp gatışýan adam var. O hadina şol adamlar gerek. Yönüp yani pul kazanaýan etirim bunu Amerika'ya gideyin ya Avrupa'ya gideyin diyen adamlar değil. Yani vatan hasap eden adamlar vardır. Yani habir mahiyeti bozulmadık adamlar değil yani şu anda. O atılgan bozulyan nedir? Düşünen Soloriyalak Türkmenin bir köynödün gelen bir nemeti vardır. Atılgan ne hilek ýagdaý bolanynda, kyn ýagdaý bolanynda bozulyan nedir? Ne sol biz atılımda dönmemiziň nemetdir şu zatlar. O ne biz özümüz görpýärsen. O günü dor o bir gapdalan başgalaty çağaty o taýda. Däde de bir 5 manat giýje ünlü o yer termek gazanýa. Soň 3 manadyny hadina goýan adamlar var. Bir de şol adamlar degeli kemin. Soň 3 manady beýlekiň 3 milyondan degeli. Düşünüp edýär. O bolmasa ýagdaýym ýok. O ýagdaýy var men bir teredeýin näde? Men teredeýin bolsa diýip demet ýetşer diýip oýdum diýip. Şey diýerler o. Poýza minýärmişler. Şeyler. O şeylere biz ne hadina yeke aritmetika demetini 5 mandy yani 3 manatdan gowurýan deme däl. O hadina yani bir hamir maýaty tanlygy düzü adamlardan toň ertir hadinaň mümkinçiligiň ähliti ne şu adamlaryň eline geçmeli. Doğru adamlaryň eline geçmeli. Şu wagt Türkmenistanyň betbagçylygy şu mümkinçilikler ýalňyş adamlaryň eline geçer. Ligi sebäpli. Bolmasa Türkmenistanyň problemlerini düzeltmek hiç bir kyndat däl. Ýalňyş adam diýýäniňizem ol marginal nemelerden. Marginal o major solorýalak targaş ýa dünkü badar kop. Kazanaýyndan pulun çykaraýyn. Sapara
İyimde ne kaldı çok altın. Aa. Indi biz İyiydim bile işim yoktu. nemäne gurrun edeli biraz şoňa kän girmedik. Indi biz o şey diýip alalda. Şu wagt bir Türkmenistan gurulýar diýdiňiz. O adatdan daşar bir waka. Ee, Indi şu gurulup durka iş dünýäsiniň hem döremesi gerekli-de. Ýani mysal üçin şu adaty ýurtlarda bir kriz bolan wagty hazyna ýani Merkez Bank ara girip bir zatlar edip halas etmäne ýa-da. Doğru ýani o Yani politikalar izarlaýar. Ýöne bizinki krize girmek däl, ortada ýurt ýok. Ýani ýagdaý belli de onu gaýta-gaýta emedip durmaly. Indi bu taýda biz noldan döredýäs iş nemesine. Doğru değil mi? Hazyna noldan döredýär. hem mi zaten o? Indi bu noldan dörejek bolsa ine kredi hem beriljek diýdiňiz. Bu bir ýani ulu bir mümkinçilik dälmi ýani? Hiç pulun ýok. Ýani elinden hem iş gelýär. Ýa-da pulun bardy da ýok, elinden alındy diýeli. Tapagy ýok. Ýani umuman pulsuz bir adamyň bir iş gurnap bilme mümkinçiligi bar da. Bu diňe bir gezek bolýar. Ondan soň gaýdyp bolmaýar. Ýani krizse giren wagtdan bir adamlara ýok ýerden pul berip nemedilenok. Gaty agyr şertleri bardyr. Bizde şu wagt şu hazynanyň guruluşy esnasında boljak zatlar gaty üýtgeşikdir. Buňa düşünen adam ýapyşar. Düşünmedigem soň pişman bolar da. Iki görnüş o adam boljak da bu ýagdaýda. Indi biraz neme içine de girel sapara. Nemetmen kanız. Ine aýdaly Türkmenistanda bir zawod bar diýeli. Ýa-da hiç bolmadyk kanalizasiýa guruluşyny edýän bir firma gurmak isleýärdi. Iň uly pulum şo taýda bolarmy kan diýen sapara. Kanalizasiýa altyapysy. Pullu demeti kemine yani Türkmen bir Arap ticareti bilen meşgullar. Söwda diýär. Bu yani biýdiň nämediğini çok kelleden Araplara da almaly, tatmaly. O bilen neme. Ýöne şeyle bir yani multiplikatörler vardır. Kimine üýtgeşiklerdir. Hiç o pikir etmediğin yerden hem bir zat çıkıp bilýär da bir biznes. Yo ödem hem meceti yani şu startup diýilen demeler vardır. Ne Google diýdik, Facebook diýdik, Amazon diýdik. Yine de şoň beňdeş bir topun demeler vardır. Şol startuplardan deme derler Türkmenistanyň göçberinde. Yani her bir multiplikator şonu alaktır. Şu multiplikatörleri yemetmek, yani kaşamak, yani şonu gorjalamak, hadyna esasy görew der. Sebäbi şu birini ýola salsa, ol yani müňlerçe ýemani önümçüligi gindirir de diýdi. Şonu alyp götürýär. O bu yankı etkeri demede köprü başı diýerler. Bu köprüyü demediyen Anadolu'da şehir vardı. Şu köprüden geçmeden o şehre bir var bolu nokta. Şu köprü başı yani her biri yani multiplikatörler. Hava indi sapara bir spesifik bir misal vereli bu düşünüpli olur yani umumy yankı gurrun etdik de. Indi aýdaly ýa kanalizasiýa diýeli Türkmenistanda hiç ýok zat. Aşgabatyň kanalizasiýalary hem aslında kanalizasiýa däldir baran wagtymyzyna. Olam ortağa çykar. Şonuň üçin ýa suw basýarmyş da gaýta-gaýta. Indi kanalizasiýa diýilen wagty diňe öýler däl, köçelerde ýağış ýagan wagty ýollary suw basmaz ýaly. Şo zatlara çelli öz üstüne alýar da kanalizasiýa diýen zatymyz. Ondan soň onun yanında yani elektrik kabelleri, internet kabelleri, beýleki turbaların geçmesi gerekli, gazın geçmesi gerekli yani.
Olaram şu kanalizasiya bilen bağlanşykly nemelerde gidýär. Şu kanalizasiya işini edýän firmalar ol işi hem edip bilmeli-de. Ýa-ni altyapy diýilýän nemämize girýär. Indi şol firmany hiç pulu yok adam dolup kredit alıp pul alıp hazinadan onu oldan hiç yok yerinden diňe pikiri bilen ukuyu bilen bir firmanyň eýesi bolup bilýär-de. Hazina şo mümkinçilikleri döretmekçi. Diňe proýektiňize çyzyp bilýän bolsaňyz, düşünýän bolsaňyz o diplom alıp okap bu zatlary neme diýän bolsaňyz ine ileride hazinanyň web sahypasynda neme açyljak. Ýa-ni firma gurmak isleýän ýa-da şu an Türkmenistanda tök ýa-da nemäň elinde duran firmalar bar-da, olaryň hemmesi hazina alýar, soň ýöne alýar diýip hazina işletmeýär, ona işletip biljek adamlara berjek-de. Noldan guruljak firmalar bilen häzirki bar bolan fabrik, zawod firmalaryň hemmesi adamlaryň eline geçecek-de. Ne şonda belli bir wagt işlemese ýa-da salgytlardan biraz bir näçe ýyl boşadylmagy diýen ýaly mümkinçilikler boljak. Olaram häzirden ilkinji ädime ädip o goşulşanlaryň demesine gidýär-de, hasabyna gidýär. Ondan soň o hazina ýa-ni Türkmenistanda firma gurmak, ýene näme etmek, olar ýa-ni rekabet diýilýär. Cedelleşikli gidecek de ondan sonra kıyın olacak. Yani o vakta çelle düşünen adam yolunu alıyor. Şeyler hak. Ýene hazinaňa iň soňy bir başlangıç termaýaty bolmaly. Ondan hazinany gurujylar diýilen statusly adamlar bilen edilse dogry bolýar-da. Ýa-ni hazina da gurulmalylar. Onu gurujylar ýa-ni öz terişdelerini goýup emedip başlaýarlar-da. Bu bir gapdaly döwlet bolýar ýöne şahsy nemelerem bar-da. Biz ýa-ni döwlet diýip halkdan döwleti aýram zok. Döwlet diýmek şu halk diýmekdir. Bu Merkezi Bankynam şu halkdan wekiller guruji unturlar gatnaşmalylar. Hemme dady döwlet eýetçiliginde diýilen neme o ýalňyş zatdyr. Bank garaşsyz bolmalydyr. O bankyň gurujulary bolmalydyr. Bankyň gurujulary ýetirkun ýa-ni hazinaň bir bölegidir. Bu bilinçler gödüňde getirip bilýärmi? Yani bir birja ýaly da başta neme girýäňiz. Şu ulaldykça sizin hem nemäňiz ulalýar-da. Yok, hazinaň potensialynyň näçediğini ne Türkmenistan'ın ähli yerattığı yer üstü baylıktır, hazinaň baylygy. Şu potensialın siz kaptalyna bir neme bolýar. Şonu gurujylar bolýar. Şoň üçin buňa ýa-ni 3-4 tipli nemeler ýa-ni kümüş, altyn, gyzyl ýa-ni aksiýalar baharlary 5.000 bolarmy, 25.000 bolarmy, 150.000, 200.000 şolar ýalak nemeli aksiýalar bolmaly diýip düşünýändem. Emkemine başga formalarym bolup biler. Olunlar şoň eýeleri eýem ýa-ni hazinaň gurujylarydyr. Buny biz iň soňy konkret ýa-ni adresin nemelere getirmeliler. Bu halk kurdu diýip opşy gurulmalar bilen neme dilýänler her beren nemäň arkasynda bolmalydyr. Adamsy bereniň onu tatbik edýäniň hemmejeti ýa-ni hemem aýdyň ýa-ni nemede görünüp duran neme bolmaly. Yani döwletleň altyapysy şeýle gurulýandyr.
Şu Hadina şu formada işlemedi. Hadinani başka birileri eline geçiriyendir. Yani tiyatroçular eline geçiriyendirler. O tiyatroçuların eline Hadina baran ton onun olordan siz alma mümkünçülüğünüz yoktur. Ne Türkmenistan'dan kanak tamsı oturanım olsa alıp bolun o. O sen koşunun olmalı. Onun ellerine yani Hadina var. Hadina'nın içinde de pul var. O pulu o meni uğrarsın deyip bir yaşım 10 bin adama berip bilyedi. Ben şu yani cahil halktan koru diyedi. Şeylik börler de. O şey diyorlar şu yani bir kriminal struktura yalak struktura hükmünde işler Türkmenistan. Onun için halk yani Hadine halkın eline olmalı. Halkın kontrolüne olmalıdır. Elimde ama da transparent yani şeffaf açık olmalıdır. Yani onu halk elinden görüp durmalıdır. Yani şu görülme şeffaflık yiten bunu Hadine başka birilerinin eline düştü demektir. Şu yemeğin şeffaflığı üpçün edip bilmeyen hükümet, devlet ve yem oğrudur ya da niyeti başkadır. Onun başka düşündürsü yoktur. Onun her türlü siyasi yemeleri, manipülasyoları, eylak beylak ederler olun yok. Sen hatanın gününe vermeli hatanı ver. Sonra vermeyen mi? Dayda dur diyen. Yani bu başka birinin eline diyen. Yani bu da atla şeyli işleyendir. Şu taydan yanlışıp yani kanunun yani yemeden yani çok düzgünün ütköşük usullu bir manadal tanım şu tayda görünmeli. Ne yani Şatlandiya demedi mi? Ministri. O şu taydan yani Kadinan veriyen Tablet. yani ministre veriyen mümkünçülükleri var da yani oğlu devletin yani kakasına verilen o internete ulanıyor da. Tablet ulanıp o näme maç futbol bir zatlar görüpdir. O. Şoňa däl pound şeyime getirdi. Öyle işten masrafka gitmeli. Kabine işlenme şeyle olyandır. Hem belat görünýändir. O bular ýaňky 5-6 milliardy yere sokondy. Yemeden o. O taýda bir tablet ulanýan ýa-ni bir ýere alyp gideň o. O. Ondan hadina sidin ähli howpsuzlygyny, ýani malyňy, mülküňiň howpsuzlygyny Jogapkärçi. o elmdam kepildir. Hadina dikelmen sizin mal mülk demeğinin kepili demele geliyenlerdir, mümkünlerdir. Bular näçe kanuny bozup biz kanuny gorýat näme diýet yok. Yani bolmaly da atlar bolmalydyr. Yani hadina aynı ýalak günde görünüp duran olmasa. O kim näçe talyk töläpdir? Haýsy firma näçe talyk töläpdir? O nire harjanypdyr? Şo zatlar günne görünüp durmayan bolsa o bir aýda bir gün ýa-ni erteleseler eýem şo taýda ýa gyzyl sirena ýanmalylar. Şo ýanmaýan bolsa aňyrtynda ogluk bar. Düzgün şeyle olmalıdır. Köpüň barda halkyň ýyly. Halkyň kolda halk bunu bilmeli. O halk bilmeýän bolsa bu halkynky däl bolmaly. Başka biriniňki. Kim ol başka biri? Şonu gözlersin. O döwletde bir adam eýe bolsa, o kim bolar? Şonu görkezmeli bolýan. O bir ikinji ondan hazina halkynyň saglygy bilen, howpsuzlygy bilen o elmidama meşgul bolmalydyr, meşguldur. Ne siz Türkmenistan'da halkın nädip imitlenýän bilen gyzyklanan hökümeti görmediniz. Halkın taglygy bilen bagda imit diýmek, halkın taglygy diýmek. O nädip imitlenýär?
Hiç kim işinde değil, adarını da değil. Ümitlenmesi has gowy. Yo, o tağdın bal çıkan ok, o da değil. O gerekli kaloriyaları, yani emeleri alyan balar o. Delelli imit mi? Yani emin karnın oyda ol ya, emeğe ettiler. Onu hadini soda atları da diyelim. Ya, soda atları seyrederini ne yap seredi ya? Yani, onun her biri bu giden ul ticarete. Yani Türkmenistan'ı süt dönümleri bilen üpçün ediyen ya şu tanak ul zincir yani önümçülük o küçücük bir insanlar. Ahır deme. O. Sonra kimin eline verir? O neyle kontrol eder? Tabii yani milletin sağlığı bile bağlı. O demek kadının gönül iş var. Ya da ne, siz Türkmen Hava Yolları'nda samolyota uçmuyorsunuz ya. O. Sizin Hasan samolyotunun patlayacağını biliyor musun? Türkmenler. Hı? Ne, o da giyiş değildir. Bunun üründe bolmasın. İslam'da yok. Yani Türkmenistan'ın hava yolları, kuruluşu düğünden yanlıştır. Kontrolüm yoktur. Hiç adam yoktur. Huday saklasın. İstlenlik var. O katastrofa. Kän bozulýarmyş ha. O düzün yok. Düğünler. Olması mümkün değil. Yani kuruluşum yanlış. Tabii yani ben samolyotu misal yanına. Tabii havada ayağım yerden üzen sok. O yok orada değil mi? Allah vaadi emeden emem yok. O samalyotun her bir detayının o uçuş tağadı var da. Şu tağadı biten son samalyot duruyor. Sonra yetkili servis çalışıp gitmeli. Yani boyun olsa boyun sonra cevap verdi. O son nemetmeyen olsa samalyotun senin halkara nemelerini kabul edilenler. Bular şol Hem şunu uçmayanın ne büyük sebeple şu tayladın eliyendir. O Türkmenistan'da 3 milyar dolar ve aeroportalarının hiç tadı yeriyenlerdir. bu Aşağı yok. men bir zata hayran galýanda sapara bularyň samolyotlaryny hem mesem ikinji el aeroport bolýarlar 3 milyarda. Ondan mundan Hytaýdan, Kanadadan, ýene bir ýerlerden ikinji el samolyot alýarlar. O birinci täze samolyotun bagatyny alýandylar. Belki de ondan umumydyr. Indi bu aslında näde işleýän eken? Mysal üçin Boeing bolsa Boeing prakada ýaly berýän eken. Dogry dälmi? Leasing edip berýärler. Sen töleýän, tölemeli nemeler var. Soň işledýän ömrüniň soňuna çelli. Şo şey edip işledilen samolyotları biz Türkmenistana alyp berdi. Köne 10 ýyl uçan başga bir ýurtlaryň uçuran samolyotlaryny Türkmenistana alyp uçurup berler. Ona da Türkmen Hava Yolları diýip at goýupdyrlar. Ýöne aeroport 3 milyardlyk. Neme dünyada en gowy neme aeroport Singapur'da aeroport. Ya pahatyny näçediňi bilýän kim? Bilem ok. Seretmedim. 2 milyar da diýeten ok. Dünyada en owadan en gowy aeroport. En gowy o neme diýip hata edilýär. Olaryň näde 3 milyard dolýar. Yo 3 milyar doların neme o dünyada gowsy mı ya en gerbedim samolyot uçar o. Ne Vilnius şehri var Litvan paytahtı Vilnius. 1 milyon olay 1 milyona yeten ok 700-800 bin halkı vardır. Yani orada. Şu tayda böyle aeroport köyün Sovet dövrüne aeroport. Şuat grup böyle burada deme kaptanına perestroika diyorlar.
Ben deňeşdirip gördüm de. Günne 200 olay samolyot uçýardy. Hmm. Adından ýanky Sidon wagtlary hadamken. O Türkmenistan'a 20 uçan ok diýdi. 20 samolyot uçan ok. İçki daşky hemme bilelan diye. O bu aeroport nihat bir yaşamadı. O taýda ýanky 20 samolyot bilen günde uçma demeti içindäki ýanky tämizlikçiler bardy. O borçlu akadyan getirýän nemeler var. Şolara yetmeliler. Hmm. O bulun net düşünceleri, nemeleri şol yönüp onu da adam çekip diyorlar. O da hoplu yani teknik nemeti güvenlikler o adamlar helak ederler. Yani bunu duyduruyor. Bu yagdayda yani Türkmenin tamolyodunu yürü edip münir yalağım derler. Türkmenin hiç tadını yürü edip yani yanışar yalak derler. Ya, bu milleti şu derece eğitirdiler. Bu hem meceti yani bu milletin avrayına, mertebesine, imicine gön degiyer. Yeki bu da der bu. Hayıtı da tutondu şonda alakta. O bu düyüp sebebi ne baştaki nemeler düğünün cehaletin ağır başı. Yönü başım derler. Şu o aramadığına bulur ömürlük gelir. Yani sultan demesinde bükenleyen. Yönü Akbatsan nemelerinden son sultan olmak nemesi vardır. Yani bu problemi bu has hop bulur. Yani 17. yıl o Akbatsan yıkanlarını Akbatsan maskalatını öğretin näme denilerini bilýän kim ine? Onu bilýän. Hemmesini bir çukura basyp götürdiler. O siz şolary alyp bolasyň beýle. O Akbatçadan soň biz patça diýerler. O biz han diýerler. Sultan diýerler. Hakykatdan şeýle. O gelen gitjek gel. Ödem yani bu Akbatça diýdim bolun. Bu ortadyk nemesinde neme vardır? Şu 1000 ýyllyk taryhynda 1000 ýyl ýaşan bolsa 1000 ýyl ýaşanam däm kendiýen men. Ýöne şu taryhynda yani patçalar yani döwlet başyndaky adamlar ya ölüp ya öldürülüp çıkanlar. Diňe iskulçe Yeltsin. O da ya köpräg içe piyan bolup tapşyran bolmaly da. Bolmasa yani öz nemesine beýletin gideni ýok şulo. Taryhynda ýok da. O yani Yeltsin iskulçe o da araga tag bolsun aýtmaly. Kemine şoň gradustlary içnän bolmaly. Arağın bağına. O görüldü alhaçtı da. Piyan bolup tand edip görün wagtlary. Amerika baranda da piyanty bilýär. Endamada yani. Yıkılacak olup zordan resmi sapary amal aşyrypdyr da şo taýda. Yo şu alhaçam bolsa yani gitmäni akıl etdi de şu yani gaty neme taryhynda ne birinci sapar. Sapar ağa. Şeýle bir giňiş gurrun boldy. Bunu yeme kemine bu giňişlikden yani darlykdan däl edilmeli zady edilmese yani döwlet kuruluşyny betbaçylyk etdi. Soňy giden yani millet yani bir däl iki däl milyonlar yemetini täsir edýärdi. Ne şu wagt Türkmen bir seyredip görün daşyndan hem nebisiň agyrýar hem utanýan
adamların kimliği öçürülüpdür kemine. O iki pasport nemeliği değil. Adamlarda yani kimlik, şahsiyet nemesi var da. Şonu yönü siyirip tüpürüp nemettirler de. Hem becetini yani Borsvadar, Bağdar komun yağdayını uğurtturlar da. Medeniyetem şol, bilimem şol, beylikli atlarım şol. Yobazlı yerlerde Türkler. Şu yobazlık demelik. Bu bilimem dargan, beylikli atlarım, görücülüğüm, hem de adı. Son 30 yılda yeki kino çıkmadık. Yeki kitap yazılmadık. Yeki eser döremedik. 30 yılda bir milletin içinden burada çıkmaz mı? O çıkmaz sebebi üstüne batış, cehalet, yurt cehaletin eline. Ne o vatanla simfoni dörer öyle. Ha? Moli murupdurlar geçen. O kamçılap urýalar nämemiş? Bir gyzy okudypdyr. Kitap ýa okumagy öwredipdir da. Nerden Bizimkiler çıksın? sonradan hem bir küçüklemesi var. Şol nemede umuman o yeneden bir 10 yıldan soň kitap okumak gadagan bolmasa Demek ýene görüp durmaly dälsoň. o vanlardan olur interneti öçüren oklar şoň üçin bilýänsin. Oğlum urýan. Hawa. Bizde internet ýetmeýärler, näme denler bilýär. Olardanam beterdi. Çağları doğrulap ýörler. Hawa gyz çağalary okuwçylary zorlap ýörler. O internet şoň üçin ýap. O bizim ýagdaýymyz şol, şoň üçin üýtgemeli, o üýtgejegine hiç neme ýok. O ya ýok bolup gitmäli, ırza bolmaly. O ýa-da üýtgetmeli. Başka çıkarlatı ýok. O öldüler ya neme der yok Türkmen özetmen bunu hiç kim özetmiyor. Ya bularım ne bunu düşünmeli. Bular diyenin ya şu at büyücü eline taklayanlar var. Siz ne toňy ak patçak maskalatyalak ýagdaýa düşürdüňiz. O halk gadawy şodatları ettirýändir. Ýek o däl ýa Saddam'ın şonalak golly, Kaddafi şeýle başga da mysal bu kän mysallar var. O Ýewropada da kän onuň ýaly ýagdaýlar. Ne Fransa revolýusiýasynda patçalan ýaýlak golunu bilýäňiz biz. Ya Gollandiýany alyp görüň. Diğerini soyup, pişirip, o da yakıp Mehmet'tiler. Parmaklarını çençap, yani yüvülir Mehmet bölür diye de. Olordan bir elbet bolmalı sebebi ha cahil ettiniz de. Näçe jahil bolsa şonça bagşyçylyk bolýar. O bagşyçylyk şonça bolýar. O siz halkı cahil edip özünüz akıllı olur yani o da bolup bolanokda. Ola mümkün näl. Näile akıllı görünjek bolýan ordan şonça da samsyk görünýändiňiz. Onu yani düşündürüp görmeliler. Ekranları seyretsen özünüz görkezip görsünüz. Dünya ülkü. O şoň üçin ýurdu biz eýe çıkmaly. Eýe çıkmajaklar tapyny ýoş-ýoş belli diýendirler. Olar belli bolar. Gitjek yerleri ýokdur. Şular ýalak rejimi gorýanlar bardyr. Bu gorýanlar nähile gorýarlar? Bular ýani hisat etmeýän ýalak deme sypatyny bizim demämiz naşakat skraýu diýerler-de ortlar. Şolar ýalak direkt pikir diýerler. Imsim sesimiz çıkarman dursak diýen var. O ýene bir bilmediklerän bolup nemeden bolup o ýa beýle däldir halk
ki tamsyk görmän ýene de bir tapar aýtalýan halk diýlen zat ütgeçik zatdyr. O halkdan güýçlen bolup bolýan näler, akyllan bolup bolýan näler, halk bir giden deňiz ýalak bir zatdyr. O hemme zady görýändir. O gerek bolsa käte may berer size. Hatym beter ýalňyşmaly. Soňam hatawyny toraýandyr. Bunu bilýändir, hatawyny toraýandyr. O halkyň içinde bu zatlara düşünýän adamyň känligi tek şu halkyň dolu ýok bolup gitmediğinin tutnamasy, olar ýala adamlara az däl eken, bahar eken, o şoňa degen ýa. Bizim gitdigiçe köpedýärler, goşulşýarlar. Ebabi bu ütgemeli. Bunu kemini ütgötsün, durdu ütgötsün, berdi ütgötsün, üýüşüp ýa-da çaşyp, o da tapawdy ýokdur. Ýöne bu gidiş däl. Bu gidiş durmaly. Bunun başka çykkanlyga nemeti ýok. Bunu düşünüp tawşyrsalar itkisi çeviri nemeti az bor. Yok demetçegim ortalar ona dirent bilerler. Ona da biz hiç nememiz yok. Dirent bilýän ýeriňizde çeni direni. O ýöne soňundan wagt diýmen. O nemesi adekvat bolýandyr bu zatlar. Hemmece. O dilini düşünüp bilýäniňiz bolsa şulara akyl berin, düşündirin. Tebabi bu millet ya biz millet boljak gelip boýnalmaly ya da sizi ýok etmeli. Başka yol yok. Haýsy nedir öýdýäňiz? Siz milleti ýok etmelimi ya millet sizi ýok etmeli. Güýjüňde etjek bolsa aýdyň. Netice şeylere kemine bana düşünüp bildim mi kem diyen Düşünüklü. Bolsaňyz sonra werin o nemedin bu tema biraz demerektir. Ýöne goşulşuň. Bizim wezifemiz biz silsile emederiz. O nemeti ýok. Ýöne goşulşuň şu neme halkynky bolsun. O siziň hem goşandyňyz bolsun. O siziň hem bir gowunuňyzy, gowraňyzy nemet biler ýalak. Biz mümkinçilik tanamaly. Bizim borcumuz şu. Biz aýdýas, etmeýän bolsaňyz geçer gides. Biz geçip giden zatlarymyz hem kat kändir. O geçen adamlarymyz hem kändir. Men ene özümden neme alsam, men iň ýakyn adamlarymdan ya şu deme ters gelýän neme bolsa, daýlamdan, ýegendimden hemme jenden geçdim. Hiç nemesi yok. O geçilýändir. Yani geçmeýängde näme ýarajak? Men yani gaýdyşmaýalak. Şu atlara nemesi tıpırdamayan adam mazarda yatan cihetten hiç ütgeçikler ýok. Men nemem şeylere kemine astaýda ruhsat bersen, mene boldum, soruň bolsa. Yo, men sapara düşünüklürek bolan çünkän niresini sorasam dogry bor, onu bilemok. Ýa-ni ildeşlerimiziň düşünmesi üçin de ýöne umuman ýa-ni aýçyňyz ýaly o suw getiren güýje döweniň arasyna atýas. Şo daýry. Yok man onu yani iş edilecek bolsa ilki şu taýdan başlanýan. Yallakılıktan yani emelikten başlan ya deyip o sizi yakış. Öğretipdirler o bir sıynaşıp görün diými diýýäňizmi? Olalarım ine şonuň üçin nemeden okda ýöne şu wagt ýurduň içinde pul gazanyp berenlerim hemmesi marginal toparlar halkyň daşyndaky o kiçi ýa-ni öz peýdasyna öz nemesi boýunça hereket edýän sowukkanly nemeler de toparlar. Neme kemine biz iner şu mi-ikini halkın içinde dörettik de halkın içinden neme biz halkın içinde bolýan bolup geçýän
edilip görülen zatlan ince damarlarını çendi. Bilir. Halk kim bilir bilir. O sizin o kagıbağınız en barman yemeğiniz değil. Halk özü o içinde. Sizin o tribalist şakalarına çendi. Hem damarlarını da çendi bilir. O Ya o käbir subutnamalarını ýuwaşlyk bilen bir siz düşünür ýalak o nirelek iňip bilýänmidi. Nemetmek üçin käbir perdaçalar demetlek eder, ruhsat berdiler. O hiç zat bilinmeyen dürüt demetmen. O bäşöýli türkmen sıçan poguňy da çendi. Hem de zat aynan gününe düşkün ýaly. O mene bu halkın hemme yerini gören bilen adamda. O nirden näme çykýanyny çendi. O tirelerini de çendi tanap berip bilýänler. Şoň üçin oýanyň ýurdy o sizin eliňe bermekçi. Şol men ýurdy alyp gawurmak edesmi ýok anda näme iň soň hiç kimem alyp gidip bilen ok ýa. o Gurban ulyny görüň alyp gidip bilýärmi gawurna. Göreli gawurna alyp gitse biz ýurtsuz galýas da. Şondan bilip bolýar. Iň soň şeýle onda sapara jemläp biliriz. Olya sağ olun iyleşler. O biraz neberek gurrun edýän bolmagyň mümkin geçirersiňiz. O ýöne men ýüregimden aýdýan. O bilen paýlaşýan. O tide de hakikat paýlaşyň bileniňizden. O gurlemen akylly durny ötüp men aklyňyz gurlan soň belli bolýandyr. Bizde ot ýalak bir zatdyňyz. Ot bolup gowurdyňyz, ot bolup gidersiňiz. Hiç kime de peýdaňyz degmez. Ne çağaňyza, ne özüňize, menemeňize. Olar ýalak müňlerçe türkmenler. Dünýä her kunjurunda ýeriňe şanly ýatyr. O kynanly bolýan ýöne şeýle. Adam belli däl. Kim digem, näme digem, o dünýede bolup durmy, bolmandyrmy, o da ulokan bir deger nemeden ok. Şeýlik tonap ýören türkmen bar. Kynançlyk atý. O ýaşan, ýaşamadygam belli däl. Kynandyrjy. Onda sapara şu taýda jemläli. Bolýa, sag bolun, saglykda görüşelim. O sağ olun, iyileşler.